Dostlar, ikinci sapağımıza başlayaz. Geçen sapağımızda biz Payer elektron kapçığını registrasiya ettik. Özümüz elektron kapçık hesabını açtık. Hükman elektron kapçık açın deydim. Eğer de kim kapçık açman bu sapağımızı görýän olsa, onda hükman kapçık açın. Ondan soň bu sapağımıza gelip bilersiniz. Bu sapağımızda biz ýa pul kazanmağı öğrenip başlayaz. İlkinci pul kazanacak saytımız RuCaptcha diye adlandırılıyor. Bu yerde biz captcha yazıp pul kazanıp bileriz. Captcha'nın nämedigini hemmemiz bilýändir diýip pikir edýän. Häzir görüp gezjek. Bilmeýänimiz bolsa bu şeýlerek zat meselem şunu käbir saytlarda bir iş etjek bolsaň şunu yaz diýär. Şuna captcha diýilýär. Ya da beýle captcha var. Bu RuCaptcha, Google kompaniyası tarapından öğretilen RuCaptcha. Дорожный знакlar sayla diýişler, saylamaly meselem bir iş etmek üçin. Biz şeýle captchalar yazıp pul kazanıp bileriz. Onun için RuCaptcha saytına registrasiya etmeli. Saytın ссылкаsyny videonun aşağına goýjak. Girseniz şeýlerek sayt açılır. Registrasiya etmeli. İlki bilen registrasiya düğmesine basýas. E-mail yazýas. Bizim e-mailimiz şeýle kursumuz üçin taýarlanan e-mailimiz, ýagny elektron poçtamız. Parol yazmaly, ýagny açar söz. Bu yerde de köp saytlarda bolşýaly ulu harp, kiçik harp ve san hükman ulanmaly. Şonuň üçin ýatdan çıkarmaň. Yanlış yazdım. Yine de yanlış yazdım. Indi boldy. Yine de ilkinci captcha'mız diýsegem boljak. Şu ýerdäki zatlar ýazýarsak, mouse i wow. Ondan soň zaregistrироваться düğmeye basýas. Registrasiya edendikden soň bizim poçtamyza hat gelmeli. Tak gelmendir diýen, mümkin geregem däldir. Men köp wagt boldy bu saytda registrasiya edenime. Ya работник diýip durulan ýerde daýle düğmesine basýas. Ýagny biz pul işlejek bu saytda. Başka bölümleri bize gerek däl. Şoň üçin ya работник diýilerde daýle düğmesine basýas. İlki bilen pul kazanmazdan öňde обучение, ýagny özüniň sayt nädip captcha yazmaldygyny öwredýär. İlki bilen şol обучающий captchalar hükman yazmaly. Şolary yazman işläp bilemiz ok. Начать работу düğmeye basýas. Rejim тренировки. İlki bilen biz captcha yazmagy öwrenmeli. Näçe san captcha bar bilem ok. 40 san diýden. Häzir köp bolmaga mahmal. Görkezýär şeýle surat çykanda şey diýip yazmaly diýär. Yazýas. Suratdaky zatlar yazýas 28, 17, 37. Отправить. Вы справились diýär. Dogry yazdyk. Indi ikincisini yazmaly. 29, 27, 48, 05. Taýar. Indiki captcha'myzda ýem harplar kem bar. 46 sany captcha bar eken. 94 ISSM 15 7 2 5 8 9 7. Tak 5 NGF 7 F. Bizde yanlış gitti. G'nin ornuna H basypdyrys. Dogry yazýas. CLP 6X5. Bu yerde seredin. Только подчеркнутый, ýa-da underlined only. Yani diňe aşağı çizilen harplar yazmaly. CLP 6X gerekler aşağı çizilmandır. Şoň üçin diňe 5 yazýas. CLP 5.
Sunset Road. İki sany söz bolsa, iki sany kapça bolsa arasına probel koyasız, yani boşluk koyup ikincisini yazasız. Bu yerde dine tegilegin aşağındakiler yaz diye, yani üç boşluklar gerek değil. Tegilegin aşağında T, O, sonra yeni de bir san O, T, H. Bu tak böyle 4 B, bu biraz kıyınrak diye 9 I, E, 4, 7 şeyler öyle. Yanlış yazdık. Bu B değil de 6 iken. Onun için 6. Şeydip umuman kıyıska çaydanımızı trenirovkan geçmeli. Hükman 46 san kapça nehil yazmalığını öğrediye, ştayda yazya Rus dilinde. Mesela I harfi bilen L harfini ne edip tapatlandırmalığını görkezyer, öğrediyer. Bu öğredici kapçalar hükman geçin, eğer geçip bilmeyeniniz olsa screenshot edip bana vurudun. Instagram'da, Telegram'da tapağı yok, men size kömek ederim, hükman kömek ederim. Hazırlıkça men bu account'tan təzə döreden account'umuzdan çıkacak ve özümün hemişeki ulanyan account'uma girecek. O yerde iyiyem hakiki pul işlep başlarsın. Trenirovka kutordu diyelim. Öz account'uma girýänçem nemede geldi bize? Poçtamıza hat geldi Rukapçadan. Onu açacağız ve şu düğmeye basacağız, yani poçtamızı tasdiklayacağız. Şu men poçtam hakikattanım deyip mail подтвержден. Все, oldu. Dальше öz işimiz bilen meşgul bolýarys. Hazır men özümün ulanyan account'uma girecek ve özümün kazanan pullarımı size görkezecek. Tak dostlar, men özümün parolümü taptım. Köpten beri giremi okudum. Tak yaz. Gir yaz. Yine hazır men hesabımda 11 rubl var. Начать работа basacağız. Start'a basıp işlep bilýäs. Hazır kapça verir. Обучениyanı geçen olsanız kapçaları nehil yazmalığını iyi bilendiriniz. Ne üçündür kapçanı kıyın berýär, her gezek, her hili bolýar. 0 i well deyip yazılıptır, doğru değil mi? Yine bize 2 kopeka verdi. 0,021 rubl. Rus harflarını da verdi. Onu da yaz. DTM 84. GD 94 G6. İyiyim, şunca işledik ve şunca işler. Hazır stop'a bastım. Şeydip işleyez. Kasağımızda 15 rubl bolanda çıkarıp bolýar diyen anık yadımda yok. Hazır esas sahipa geçeli görkezecek. Şeydip pul kazan vermeli. İslendik altı. Bu yerde ожидание ödəndə, ожидание statistikası hazır nagruska köp ekeni, ожидание köpdür. Şoň üçin kapça kän garaşma bolýar ýadynızda bolsa, ýani biz starta basan altyk, kän garaşdy kapça berýänçe giýje köp adamlar ýatanlapdy, nagruska az bolýar saytda, giýje saat 3'te diýe o diýen köp däl, tiz köp kapça berýär we köp pul gazanyp bilýäs. Kän garaşmak islemeseňiz sayta girin, statistika seyredin. Eğerde hazırki nagruska köp bolsa onda çıkın, soňra girersiniz ve şuna meňzeşler. İslendik wagty boş wagtyňyz girip işläp bilýäňiz. Telefonuňyza Android telefonlara programmasy var. Kompýuter üçin hem programmasy var, saytyndan başga. Olary skачать edip telefonuňyza ýükläp, yok bu däl. Hazır taparsanam telefonda da
udobny işläp biläňiz, ýagny amatly dogry düşündirip bildim diýip pikir edýän otomobilni internet bu däl. Bu da däl. Bir ýerlerde şu ýerde telefon programmasy bolmaly. Play Market'da da bolşy mümkin. Anyk ýadymda ýok. Men häzir tapanymdan soň size videoň aşağında yazacak anyk nerdedigini. Şuňaly. Häzir men size çıkaran pullarımı görkezjek. Bu däl. Wyplata geçýäs. Azından 15 rubl gerekdi ya çıkarma için. İlki bilen biz bu yerde kaşılok numarımızı yazmalı. Yani kart numarımızı yazmalı ya da elektron kapçıklarımızın numarini yazmalı. Nire kazanan pullarımızı nire çıkarmalıyım. Yadınızda olsa biz birinci sapakta Payer kapçığını açıptık. Payer kapçığına girin. Yine bizim numarımız Payer numarımız. Şunu kopiraj edeceğiz. Ya da yatlayacağız. Kime nehiyle amat olsa. Şu yerden wyplata basıp izmenit koşulok diýilen düğme basýas. Bu yerde biz her türlü koşuloklary bir bilesagyny berip mani telefonuňyza geçirip bileňiz kazanan puluňyzy telefon hasabyna. Diňe Russiya, Ukraina, Belarus, Kazakistan üçin Yandex Деньги bu da bir elektron gapçık, onu geçirip bileýäs. Payer gapçygyna Kiwi bu da bir elektron gapçyk, Bitcoin hasabyna bir topar elektron gapçyklary we Visa Mastercard kartlaryny hem geçirip bileýäs. Onun üçin azyndan 170 rubl işlemeli ve 4-9% komissiya alýar. Yani kazanan çıkaracak puluňyzyň 4-9 yani ortaça 5%'ını alıp galýasaýdy. Ve azyndan 170 rubl karta geçirmek için. Mesela siz Rusya'da okayan olsanız bir bankanıza geçirip bileňiz. Men Payer'a geçirmeyi sowet berýän. Mesela Payer'a basýas. Men şu ýere Payer'ymyzyň nomerini ýazýas. Bu meniň özümiň häzirki ulanýan nomerim. Täze kurs üçin açan koşulogymyzyň nomerini ýazýas we сохранить basýas. Payer'da komissiya alanok, go tarapy, näçe kazanan olsak hemmesini çıkarıp berýär ve azyndan 15 rubl çıkarıp bolýar. Eger de Payer gapçygyna ynanmaýan bolsaňyz, ondaky pullarymı çıkarıp bilemok diýen bolsaňyz, onda telefonuňyza geçirip bilersiňiz. Köpüňiz şu 4 ýurtda okaýanlaryňyz diýip pikir edýän, onsoň telefonuňyzdan karta geçirip hem bolýar. Mesela MTS'den anyp geçirip bolýar. Beýleklerini bilmedim. Ýöne Payer'a geçirmeyi maslahat eden şey dip koşulok numaranyňyzy ýazyp saxlaýyn diýäňiz. Onsoň çıkarıp bileňiz. Men häzir size çıkaran pullarymı görkezjek tapsam. Wyplatada bolmaly şu ýerde. Ýene Payer'a çıkarıp durun 15-19 rubl 2019-njy ýylda. 2019-njy ýylda ýene 15 rubl 2018-njy ýylda men köpden 2016-njy ýylda da işläp durun. İlkinci işlep başlanma wagtlarym. Bu da size bir subutnama bolsun. 2015'te ilkinci pul işlenim yine 2015-nji ýylyň oktyabr aýynyň 15-inde 16 rubl Yandex Деньgi'ye geçirip durun. Şo wagt mende Payer ýokdy diýene bardym, ýadymda ýok. Başda Yandex Деньgi'ye geçirip durun 16 rubldan. Onsoň Payer'a geçirip başlap durun. Häzir ýem köpden bäri işlemok. 2018-nji ýylda bar ýogy şu jaz işläp durun, 19-da da şu jaz, 20-de ýene şu 11 rubl ýanky ýokdaky. Başga işlemok wagtym ýok häzir. Ýöne size boş wagtyňyz işlemeyi maslahat berýän. Häzirlikçe şu şeýdi şu saytda işläliň, onsoň işlän pullarymyzy Payer'a çıkaryp şu ýerde toplaýas. Ondan soň olsa Payer'daki pullarımızı başka saytlara salıp başka bir işler edip köpeltmeye öğretecek. Yani häzirlikçe işlemek için, başını başlamak için bize pul gerek. Noldan başlap hiç saatsiz hiç pul salman işlemek için Go site. Bu sayt
Diňe saytda däldi. Nemede kompüter programmasyny ýükläp hem işläp bilýäňiz. Kompütere mende programmasy ýüklenen, häzir görkezjek. CaptchaBot RS. Muny nädip ýüklemeligini häzir saytdan görkezjek. Ýok, bu ýerde däl. Şu bolmaly. CaptchaBot для доступа к reCAPTCHA. Ýa-ni aýdyşymyz ýaly ýönekey CAPTCHA bar, ýa-ni tekst ýazýas we reCAPTCHA bar. reCAPTCHA bolanda ýa-ni Google'ın reCAPTCHAsy, ýa-ni o ýol belgilerini saýlaň, pişihot saýlaň diýer, ana şol onuň tapawdy ýönekey CAPTCHA üçin bize az pul töleýär bu sayt. Bir ýerde ýazylan ýeri bolmaly. Şöyle ýönekey CAPTCHA üçin ýene простая CAPTCHA 21 rubl, reCAPTCHA 70 rubl. 2-3 esse tapawdy bar. 28 rubldan bolupdyr простой CAPTCHA. Ve şuňa meň seçlerge reCAPTCHA onu işlemek kıyın ýöne köp pul töleýär. reCAPTCHA işler diýseňiz, şu ýere basyň. CaptchaBot для доступа к reCAPTCHA. Şu ýerde programma var Android telefonlar üçin hem ve Windows üçin. Kompüter üçin. Skачать edýäs, установка edýäs, kıyın ýeri ýok. Ve Android'da da şeýle Play Market'de programmasy bar ekeni. Skачать edýäs, işleýäs. Men diýýäm skачать ediklik, häzir görkezýän. CaptchaBot şoňa girýäs. Programmada işlemek için bize hash kod gerek bolýar. Ine şu klient key diýen kod, şu kod bize gerek bolýar. Ýani programma girende biz login parolymyz däldi, ýani email bilen parolymyz açar sözümüz däldi. Ine şu klient key görkezmeli ol. Esas menüye geçseniz, kabinete bassanız, şu yerde görkezlenme klient key, şunu kopýalaýa edip koýýas. Ne programma açıldı. CaptchaBot RS. Klient key'imizi yazýas ve dalye basýas. Programmanın interfeysi şeýleräk. Şu yerde начать работу düğmesine basýas ve häzir bize reCAPTCHA ýükleýär. Onu işleýäs. Ýadynızda bolsa, ýönekey CAPTCHA işlemimizde her bir CAPTCHA üçin bize ortaça 1 cent, 1 kopeyka, 2 kopeyka berýärdi. Bunda näçe berýär? Bunda 7 kopeyka berýär azyndan. Transportny sredstva, maşinlar, transportny sredstwalar saýlaýas, dalye basýas. Ýene de transportny sredstva diýär. Görşüňiz ýaly kıyın, 2-3 gezek soraýar. Traktor saýlaň diýär, ýene traktor saýlaýas. Ýene de traktor saýla diýär, bu ýerde traktor ýok, şoň üçin propustýa basýas. Svetofor saýla diýär, ýene svetofor. Ýene de svetofor. Şunça iş etdik, ýöne bize hiç sat vermeden tek. Şoň üçin hem kıyın galçka goýuldy, boldy 7 cent berdi diýen häzir. Ýa-ni näçede seretmedim, 11.52 häzir. Häzir tak taksi saýlaýas, svetofor, avtobus ýok bu ýerde, propustit, pешеход, пожарный гидрант, avtomobil. Haýsyna nerwiňiz çydaýan bolsa şonu ediň. Ýönekey CAPTCHAda ýam 2-3 kopeyka gazanardyňyz. Endi bilmedim haýsy amatly. 11.52'di. Entak vermedi diýen pul. Ne üçindir? Mümkin berendirem. Bu ýalňyş görkezýändir, saytda dogry görkezýändir. Häzir anyk görersiz. 11.59 indi berdi. 2 san CAPTCHAny birden geçip bilýäs. Bu ýerde dekim toya ýa-ni начать basýas. Häzir bir CAPTCHAmyz açylýança ikincisini geçip bilýäs. Yani biz birini geçip dururuz, anırda ikincisi hem açılıp durur. İkisini bilelikte geçip hastayız işlep bilýäs. Tak, пожарный гидрант däl bu.
Häzir ýaňy gören bolsaňyz grafikde saytda nagruzka eken, şonuň üçin ikinji kapçamyz kyn açylýar. Giýjesine diýen. Kağıt nagruzka az olanda kapçalar şeýle bir tiz açylýar, işlep ýetişip bolmaýar. Men häzir ikisini pauza goýjak. Çıkaly. Düşünendirňiz diýip pikir edýän. Düşünmedik bolsaňyz hökman maňa Telegramda, Instagramda tapady ýok, maňa ýazyň, öwretjek. Hem zady 11:45 ekeni. 11:45 ýaňy işläp başlamanka programmada. Häzir 11:73. Abnaýyzyk görüp bilýäs. 2-3 sany rekapça geçdik. Rekapça geçmek kyn, ýöne köp pul berýär. Haýsy size amat bolsa şonu edin. Häzirlikçe boldy diýen. Hemmeňize sag bolun. Üstünlük arzu edýän, köprak pul gazanmaňyzy hem isleýärin.